Bu sorulardan en köp sorulan soruların biri men näet geldim diye. Hala gelmedi. Bekliyoruz. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Salam dostlar. Men Muhammed, Daşul vilayetinin Daşul şäheriniň ýaşaýçysy. Men häzirki wagtda Istanbul şäheriniň Medipol Üniversitetiniň çocuk gelişimi ýagny Child Development bölüminiň 1-nji ýyl talaby. Men okuwny atkazandym. Ilki bilen muňa Atamurat danışmaly ýardymçy boldy. Men dokumentlerimi awgust aýynda agentstwa uratdym we bir hepdeniň içinde ma приглашениýany elektron poçta arkaly uratdylar. Men приглашениýany alyp şäherimiziň bilim bejerlerine daşary ýurda okuwa gitmäge ruhsat almak üçin registrasiýa ýazıldym. Soňra oktyabr aýynda güwennamamy aldym we bu güwennama bilen men Türkiýe döwletine geldim.